Şonda vice-premier döwlet başlarymyzyň şu ýylyň 29 aprelinde kanun gomarkaly geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde beren taşlyklarynyň ýerine ýetirişi barada hatabat berdi. Dünyada pandemiya ýagdaýlarynyň peterip başlandygy we köp döwletlerde ýöňler şäherleriniň tapkyrlaryň goşuldygyny barada bütün dünýä Saglyk Gowraş Guramasynyň maglumatlary we köpçülikleriň habar berişleri işleriniň täzirlikleri düýpli öwrenildi. Şonuň bilen baglykda Saglyk Gowraş we Derman Selahat ministrleriniň döwlet araççylyk we kedellerin gaýramana garşy görüşmek gullugynyň hünärmenleri Türkmenistanyň kedellerin gaýramana garşy görüşýän adatdan daşary topanyň meclisini hepde bir gidek geçirmegi we şu ýylyň 1-nji iýunundan başlap uraglaryň ähli görnüşlerinden we ýapyk binalardan başga ýerlerde agyl burun örtüklerini aýyrmagy teklip edýärler. Şeýlekem dünýäde Covid-19 ýokanjyna garşy ýöňler stanjymlarynyň gurşagynyň ýokarydygyny gözlemle tutip, Birleşen Arap Emirliklerine hemde Germaniýa Federativ Respublikasynyň Frankfurt şäherine howa gatnawyny hepde bir gedek pandemiýadan uzakka alyp barýaly ýola goýmak teklip edilýär. Abada Milli Syýasaty Gowragyny tomukly din jaş mewsimine şu ýylyň 15-nji maýyndan başlanýar. Döwlet başlarymyzy teklipler makullap, halkymyzyň saglygyny wagtdan soň ýükseltmek wagty bilen derur bolan ýöňler şäherlerini geçirmek arkaly ýogurda alyp bolýan işleri dowam etmegiň wajypdygyny bellidi. Hemde bu wagtda vice-premier anyk taşlyklar berdi.